بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين تاج الأنبياء سيد المرسلين شفيع المذنبين سيدنا سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebärek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýşyňyz bereketli bolup, iman ýöräp, mähebbet ýöräp, abraý ýöräp, Halal yrsgal ýöräp, Emniýetlik, amanlyk ýöräp, Allah Taala siziň dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Iman baýlygy bile ýaşap, nury iman bilen mahşer meýdana girmek içerliňiz bilen, dostlaryňyz bilen Allah nesip etsin. Namaz okamyzda Salam berjek bolup oturamyzda, Ettehiýýaty okamyzdan soň, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýýäs. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Hudaýa biz tarapdan Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselama rahmatyňy ýagdyr, biz tarapdan Nebiýi Ekremiň rahmatyny artdyr we şonuň içerisine-de. Allahümme barik ala Muhammed-de şo manada. Hudaýa bereket ber Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselama we içerisine. Içerisiniň iň başy kim? Enemiz Hazreti Hatyja. Içerisiniň iň deslaby kimden başlaýar? Enemiz Hazreti Hatyja. Enemiz Hazreti Hatyja razyýallahu taala anha. Jennet bilen buşlanan beýik enemiz. Mekgäň zenanalary, Mekgeýi Mükerremäň zenanalary üýşüp otyka, bir ýehudi bir adam zenanalaryň arasyna gelip aýdypdyr, Eý zenanalar, eşdiň! Şu şäherden Mekgeýi Mükerremeden ahyrüzzaman pygambary dörejekdir, pygambarlyk berip turjakdyr. Haýsy biriňiz başarsaňyz şonuň zenanasy boljak boluň diýipdir. Oňam her zenana Häýt, ýok bolaýt, gideýt diýip, oňa kepläpdirler. Illa Ummul Mu'minin Hatije. Meger enemiz Hatije zat diýmändir, etegini gözläp durupdyr. Wa waqara zalika fi kalbiha. Ýüreginde-de durupdyr şu kep. E, ahyrzaman pygambary Mekgeýi Mükerremeden çykjak. Her kim başarsa şoň zenanasy bolsun diýe. Bir ýüreginde päk ýüreginde, arassa ýüreginde, edepli ýüreginde durupdyr. Ine muny taryhda enemiz Hatyjaň edebinden diýip muny agzaýarlar. Häzir pygamberimize pygamberlik berilmäkä, ýagny bäset bolmaka 40 ýaşa barmaka Pygamberdygy häzir adamlara belli bolmaka, onda-da edep raýat edipdir. Ýagny şoň keplemän duranlygy-da edepmiş-dä. Ýagny, eý jemagatlar, bir gysgaja dersini aýdaýyn, ýoham yzyny alyp gideýli. Bir niçe ýerlerde bir peýdasyz gürrüň aýdyp dur biri. Özde ýa gybat, ýa töhmet. Bilenakdan bir gürrüň aýdyp du. Oham şoň ýüzüne galypdy bir topar adam hawwasyn berip du. Şo tada meselen sen otyň emr maruf etjek bolýaň boljak ýa heý näme etjek gybat et diýseň şaýat zaýlasyn öňküden de beter. Oham şo biri kepläp du bir niçe neferde hawwasyn berip du da. Emme şoň içinde keplemäni men-ä bilemakdym, gybat-töhmete-de hawa-da berjekgä men diýip, keplemäni otursa-da sogapmyş-da. Oň ýüzüni gözläp ýüzüne galyp, Hüm, hä diýip, gürrüň-ä gyzdyranak. Hawasyny-da berenak. Beýdip durma diýmäge-de güýji ýok, asam boljak-ä o tada aýdyp. Ýöne keplemäni etegini gözläp oturýa. Men bu gürrüňliňe ýetikligim-ä ýok diýýä içinden. Näme işim bar şu gürrüňe goşulyp diýýä. Şi-de edepmiş-da. Şi-de bir gowy zatmyş-da. Tarapyň ýüzüne galyp, gybat-töhmete, bilinmeýän gürrüňlere girip hawany berip durandan. Enemiz Hatyja keplemäni durupdyr-da. Tä Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek 25 lenji ýaşa barýar. Mekgeýi Mükerremede eminlik bilen taharat arassa adam Gowy adam, ynamly adam diýip, ynamly, mert oglan diýip, ýakasy belli bolýar. We şo wagtda enemiz Hatyja 40 ýaş dolduran wagtymyş. Deslap bir adamsy bir bir nefer bilen jübtlenýär, bir çaga dünýä gelýär, ol adamsy dünýeden geçýär, aýrylýar. Soňra başga biri bilen jübtlenýär, ikilenji adam bilen. Ondan-da bir çaga dünýä gelýär, ol adamsy-da dünýeden geçýär. Üçülenji Nebi Ekrem bilen indi jübtlenjek. 40 ýaş dolduran wagtymyş. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam-da 25 ýaş. Emma enemiz Hatyja-da Mekge-i Mükerremede Afife we Tahyra diýip ýakasy bellimiş. Arassa, edepli, haýaly, gowy zenana diýip marufmyş. Ohm şo ýaşa ýetende Abu Talyp pygambarymyzyň agasy, dädesiniň dogany, Hezreti Alyň dädesi-de Abu Talyp. Pygambarymyzy saklap duran şol adammyş. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama aýdypdyr, Eý ballym diýipdir, inim diýipdir. Bize günümiz höwür horluk bilen geçýär, garyp hanabada biz fakyr diýipdir. Dädeň ene-ataň-da dünýeden geçdi, mal goýup gitmedi diýipdir. Wa kad kuntu uhibbu an yakuna li mal fa uzawwijak. Bir malym bolsa seni bir öre atsam, seni jübtlendirsem, seň toýuňy tutsam, höwes etýän, hiç zat meň-de malym ýok diýipdir. Ene-ataň-da mal goýmady diýipdir. Wa hazihi ayru kawmike kad hadara hurujuha ila Şam wa Hatija radiyallahu taala anha teb'asu rijalan min kawmike. Inim diýipdir, indi Abu Talyp Nebi Ekrem aleýhissalama aýtýar. Inim diýipdir. Ine diýipdir, kerwen teýýar bolupdy, Mekgeýi Mükerremäň kerweni. Şam tarapa gidip tijarete barýarlar. Bir Hatyja diýen arassa zenanaň-da maly kän, adamlary adamlary birniçe daýaw adamlara malyny berýär, meň malym menen tijaret ediň diýip, Peýda görşüne görä şoňa zat berýär. Peýdasyndan berýär. Maslahat bilseň, Hatyjak özüňe kök etseň we aýtsaň, men-de taýýar diýseň näjüre maslahat diýipdir. Ýöne muny aýdaýyn diýipdir, We inni kuntu la akrahu an ta'tiya aş-Şama we ahafu aleyke minel ýahud, welakin la najidu min zalika buddan. Ýöne Şama gitmegiňden gorkýan nem diýipdir. Ýahudlar saňa bir zat edarmyka diýip-de gorkýan diýipdir. Şony hemme kişi tabşyrypdy-da, Ýahuddan gorkuň şu beýik barada diýip. Gitmeseň-de çäre ýok diýipdir. Ýöne garyplyk bilen geçirip barýas diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Gözde şaýyl diýipdir, belkem özi bir adam iberasa, oha men-de şoň malyny tijaret etmeden çürim, şoň puluny işlemeden çürim, Şama gitsem. Özüm baranymdan diýipdir. Am Ebu Talyp-da aýdypdyr, Aý, başga birini tutamasyn, sen özüň kökeda diýipdir. Şu gürrüň galypdyr. Am şu arada eşidipdir ony, enemiz Hatyjak muny eşitdiripdir. Enemiz Hatyja adam iberipdir Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň ýanyna. Arassalyk bilen eminli ýakasy belli beýik adam, beýik jawan oglan Muhammet Emin diýip ma'ruf adam aleýhissalatu wessalam gelseň gürrüň etseň diýipdir. Bir ştada sözüm keseýin ders däl. Şi aýdylýan taryh gürrüňler Delailün Nebuwe Beýhakyň kitabynda, Delailün Nubuwe Ebu Naim Esfahanyň kitabynda, Tabakaty Ibn Sa'd, El Muntazam Ibn Jewzi, Subulül Huda Şamyňky, ýakasy belli dünýede kafir musulmanlaryň gözleýän taryh kitaplary şular. Şi ýakasy belli dünýede mugteber kitaplardan alnyp aýdylypdyda. Muny ýeke-ýeke men senet aýtjak bolsam, bi jem o gürrüň däl. Biz gürrüňimizi aýtýas, senetleri ýaňky kitaplada. Ohm Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam agasy Abu Talyba aýdypdyr, Hatija maňa adam iberdi, meň malymy işleseň diýýär diýipdir. Abu Talyp aýdypdyr, Inne haza larizkun saqahullahu taala ileýk. Aý, inim diýipdir, Muna Allaň beren yrsgaly saňa sürdi muny diýipdir. Ýör bileje baraýly diýipdir. Aga-ini bolup bileje enemiz Hatyjaň öýüne barypdyrlar. Abu Talyp aýdypdyr, Ji'tu ileýke li atluba min fadlik. Galat naam we karamah. Seň öýüňe geldim, malyňdan, halal çöregiňden biz-de istifade eder ýaly diýipdir. Enemiz Hatyja, Bolýa, gowy zat, muň özi bir uly sylag dämi diýipdir. Men diýipdir, her malymy işleýäne bir maýa, bir diýe orkajy diýe bir maýa berýän diýipdir. Muhammet gitse aleyhissalatu vesselam iki maýa berjek, iki diýe berjek diýipdir. Bir edepli, bir haýaly, bir ynamly beýik adam meň malym işlese, özi bir keramatdyr maňa diýipdir. Kerwen teýýar bolupdyr. Enemiz Hatyja bir hytmatkary barmyşdyk. Meýsere diýip bir adam. Meýsera gel diýipdir. Ine Muhammet aleyhissalatu vesselam meň malym işlemäne gitjekdir. Hiç kefiniň üstüne keplemersiň. Pikriniň üstüne pikir aýtmarsyň, nazarynyň üstüne nazar aýtmarsyň. Hawa diýersiň, bolýa diýersiň diýenini etip, aman gidip emin geliň diýipdir. Ynha Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek ömründe ikilenji gaýtar 25 ýaşyndaka enemiz Hatyjaň maly bilen heniz jübtlenmäkä Şama gaşyn tijaret etmäne gitýärdi. Halal çöregim bolsun diýip zat alyp satýan adamlar yrsgaly bereketli bolýandyr. Tijaret bir sünnetleň biridir. Tijaretde ýalan bolmasa, tijaretde hokga bolmasa, halal çöregim diýmek bir bereketli zatdyr. Allahy Züljelal hemmäňiziň yrsgalyňyza Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman gürrüňiniň hormatyna bereket bersin. Külli gürrüň enemiz Hatyjaň gürrüňi. Ummatyň içinde deslapky Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň içerisini başlan beýik enemiz, enemiz Hazraty Hatyja. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam enemiziň enemiz Hatyjaň maly bilen Şam tarapa ugraýar. Şama golaýlanda belli bir bazara ýetmäkä şo tada bir bagyň eteginde Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam dynç aljak diýip bagyň eteginde mübärek süýünýär, dynç alýar. Şo tada Nastur diýýärler. Nastura-da diýýärler, Nastur-da diýýärler taryhda. Bir mesihi alym adam barmyş. Nastur, Nastura. Ýuwaşjaçykdan gelip gözläpdir. Heýran galypdyr. Meýseräň ýanyna barypdyr. Men hâzellezî nezele tahte hâzihi'ş-şejere? Şu bagyň eteginde ýatan kim diýipdir. Men hâzellezî nezele tahte hâzihi'ş-şejere? Şu bagyň eteginde süýnüp, süýnüp ýatan, dynç alyp ýatan jawan beýik ynsan kimşi diýipdir. Meýsere aýdypdyr, Hytmatkar, Min Kuraýş, min ählil haram. Kuraýş taýfadan mekgeli bir jawan oglanmy diýipdir. Nestur rahyp aýdypdyr, Ma nazala tahta hazihi şejara illa nebiýun. Ozal Isa pygamber aýdyp gitdi diýipdir. Isa pygamber şu bagyň eteginde ýatanda aýtdy. Menden beýläk şu bagyň eteginde hiç kim ýatjak däldir diýipdir. Şuň eteginde pygamber ýatjakdyr diýip aýtdy diýipdir. Biz belläp goýduk diýipdir. Şuň düýbünde gezip ben dünýä gelmeli döwreri ýaşamaly wagty şu mahal diýipdir. Oham ýaňky Nestur sorapdyr. Efi aýneýhi humra? Şo jowan oglanyň gözünde gyzyl barmy diýipdir, gyzyllyk. Kale naam la tufarriku. Hawa diýipdir. Mydam bar gözüniň içinde bir gyzyllyk bar diýipdir. Edil özi diýipdir. Edil özi ahyr zaman pygambarşy diýipdir. Ve ya leyte inni udrikuhu hine yu'maru bil huruj. Belkem diýipdir, pygamberlik berilip-de, Kuran we din ynsanlara wezipemi bitireýin diýip iliň içine çykan wagtynda men-de bar bolsam arkalaşsam diýipdir. Ýaňky Nestur. Oňam ýuwaşjaçykdan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek maňryýyndan ogşapdyr. We aýak tarapyna geçip, mübärek iki aýagyndan ogşapdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam-da ýatanmyş. Aham Nestur aýdypdyr, Amantu bika. We eşhedü enneke ellezî zekerallahu teâlâ fi't-Tevrat. Iman getirdim saňa diýipdir. Men and içýän, kasam içýän diýipdir Allah bilen. Musa pygamber Töwratda aýtdy, Sen ýatan sen diýipdir. Aham Nebi Ekrem aleýhissalam oýanypdyr. Aham pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ýaňky Nestur aýdypdyr. Eý Muhammed diýipdir, aleýhissalatu wessalam. Sende pygamberlik alamatyň hemmesi görünip dur diýipdir. Birje alamat galdy şony görsem diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, näme alamat? Onda arkaňdan iki gerşiň arasynda köketseň diýipdir. Kepderiň ýumurtgasy ýaly tüňňüje bolup durmaly, ýalpyldap durmaly diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam kökezipdir. Görse tüňňüje bolup duran nurly ýalpyldap duranmyş. Ohm ony görakana Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy gujaklap ogşapdyr. Ohm aýdypdyr, Teberrik okaýaýyn. Okyp dagy altynyň suwy bilen ýazyp goýmaga jaýy bar. Ohm aýdypdyr ineşkesi. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enneke rasulullah. En-nebiyyul ummi ellezî beşşere bihi İsa. Fe innehu kâle la yenzilu ba'de ba'di tahte hâzihi şecere illen-nebi el-ummi el-hâşimiyyil arabi el-mekkiyyil medeni sahibil havzi ve'ş-şefâ'e sahibi livâ'il hamd sahibil kazibi ve'n-nâka sahibi taci vel-hirâve qâri'i bâbil cenneh sahibi kavli lâ ilâhe illallah. Men şahadat berýän sen ahyrzaman pygambary diýipdir. Isa pygamber ozal aýdyp gitdi diýipdir. Biz mesihi alymly bilýäs diýipdir. Isa pygamberden soň şu bagyň eteginde fakat sen ýatjak başga kişi ýatmaýar. Şu bagyň etegiň özi bize alamatdy diýipdir. Isa pygamber aýtdy şu bagyň eteginde ýatjak Mekgelidir. Haşym taýfadandyr. Soňram Medineli boljakdyr. Howzy Köwseriň eýesidir. Uly şefaatyň eýesidir. Eline baýdak alyp, perçem baýdak alyp, Yslamy ýaýjakdyr. Sahibil kazibi wen-naka, Düýe münjekdir. Düýe münjekdir diýen Isa pygamberiň özi eşek münýänmişdi. Düýe münjekdir. Gylyjy bardyr özüniňde. Sahibi täji wel hirawe, Sellesi bardyr nurly sellesi we elinde-de asa bardyr. Deslapky awwelin jennet gapysyny kakyp jennet gapysyny işigini açjak La ilahe illallah diýen beýik ynsandyr diýip aýdyp gitdi diýipdir. Aham ýaňky Nestur Meýsera gaşyn bakyp aýdypdyr, Jan ogul diýipdir. Jan dost diýipdir. Gaty habardar bol diýipdir. Ýahutlar uly duşmanydyr diýipdir. Elbetde ellerinden zada gelmeýär diýipdir. Ýöne onda-da seň wezipäň diýipdir. Ýahutlardan habardar bol diýipdir. Elbetde ellerinden zat gelmeýär. Ve le yec'alallahu taala lehum aleyhi sebila. Olaň elinden zat geljek däl diýipdir. Oham Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam enemiz Hatijaň maly bilen bazara giripdir. Aluw-satuwyň içinde, haryt-furuş aluw-satuwyň içinde Meýsere-de ýanynda tarap bilen Nebi Ekrem aleýhissalam bir zada yhtylaf bolupdyr. Meselen, Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, ine şu parça falan ýeriňki diýip. Ohm ol aljak adam, Aý ýoga diýipdir. Sen şu Mekgedäki butla bilen and içseň ynanaýyn diýipdir. Ihlif billati wal uzza. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Ma halaftu bihima kattu. 25 ýaşyndamyş. Men olar bilen heniz and içip göremak, and içmeýän diýipdir. Sen and iç diýýäň diýipdir. Men Mekgeýi Mükerremede şolaň deňesinden geçemde beýläm gözläp geçýän diýipdir. Oňam ol mamla etip duran adam aýdypdyr, Seň kefiň dogry diýipdir. Mamlasyny edipdir. Beýläk mübärek ugranda Meýseräk ýanyna barypdyr ýaňky mamla eden. Ýa Meýsera, hâzâ nebiýun diýipdir. Ýa Meýsera, hâzâ nebiýun. Ýa Meýsera, hâzâ nebiýun. Meýsera bäri gel diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam-da barýanmyş. Şu barýan pygamber diýipdir. Ýa Meýsera, hâzâ nebiýun. Wellezî nefsî biyedihi innehu lehuve huve we yeciduhu ahbaruna fi kutubihim. Şul adam ýaňky mamla etip duran şol ýahud mesihide bir ahun molla dämişdika, bir bazary adammyş. Men diýipdir, özüm kitaplarda göremak diýipdir. Şi ulamalyň aýdyşyndan bilýän şul adam pygamberdigini diýipdir. Eý, nahat bir mana beýik görüriň. Gaýta aýdaýyn. Men özüm ahun molla dä diýipdir. Ýöne şu ulamalyň diýipdir. Şol dünýe boýunça ulamalar aýtýanmyşdykda şo döwürde ahyrzaman pygamberi dünýä gelen wagty boldy diýip. Palan tüýsli diýip aýtýanmyşdykle mübärek ýörüşi, kepleýşi, gülşi, Oňam gyşarşy we ýaňky arkasyndaky mübärek alamatly we hemme ýagdaýlary. Men ahun molla däl diýipdir. Onda-da bilýän şuň pygamberdigini, ulamalyň aýdyşyna görä diýipdir. Ine bulaň deňesinden-de mübärek geçdiler. Bir gysgaja indi derse wagt geldi jemagatlar. Dersini aýtmasak ýöne derman gyssa bolup barýa. Derman gyssalygy-da derman. Ýok, dermanlyň dermany. Emma bir dersine gireýliň. Mübärek 25 ýaşdaka. Men bir hepde, geçen hepde wada berdim, şu hepde Nebi Ekrem aleýhissalam bilen enemiz Hatyjaň izdewajyny aýtjak diýip. We şu dersi aýtmak-da ýadymda ýokdy. Emma bir mübäregi ýazyp dukam, bir dersi aýtmasam, Allahym şahitdir, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek mähebbetine biedeplik bolmasyn diýip dersin ýazdym. Am izdewajy inşallah indiki hepdä galýar. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Eý la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýenler! Haj etýänler! Haj edende Mekge-i Mükerremede, Medine-i Münewwerede barýarlar. Ulamalar aýtýandyr birniçe dogalar kabul bolmaýar diýip. Ýa birniçe adamyň dogasy kabul bolmaýar diýip. Ýa bir wagtda adamlaň dogasy kabul bolmaýar diýip. Bir doga bar, tä kyýamat turýança, tä mahşer meýdanyna barýança, ynsanlaň fasygynyň fasygy-da şo dogany etse kabul bolýar-da. Bir doga bar, mydaman asman o dogadan çürim açykda. Gijesi gündizi ýokdy. Bir doga bar her kimden bolsa kabullar. Yhlasyny ýüregine alyp şo dogany etdi şo doga asmana gitýär. Hiç rethory ýokdy. Allah Zülcelal bitin musulmanlara özi ejazatyny beripdir. We Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam da şoň okuýanyň da şoň piri hesap. Näme doga o? Ine şu doga. Allahümme salli ala Muhammed we ala ahli Muhammed. Her kim Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama salam iberse, salawat iberse, her kim bolsun, her ýagdaýda bolsun, musulmanlaryň içinde fasyklaryň fasygy bolsun, aňyrda bir biderek adam bolsun, hemin ýüregine Nebi Ekrem aleyhissalam ýadyna düşüp, Allahümme salli ala Muhammed diýdi, salawaty gönje Nebi Ekrem aleýhissalama eltirýär-de. Ýa Rasulallah, palanyň ogly falany saňa salam aýtýar diýip. Hiç wagt bir ret bolmaýan bir beýik duada. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama salam ibermek, salawat ibermek we bereket ibermek. Kale seyyidül murselin imamul enbiya Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam Men salla aleyye salaten sallallahu teala aleyhi aşran fel yukille abdun ev li yuksir. Ine Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 25 ýaşyndaka alem-jahan gürrüň etýänmiş. Biz musulmanlar biz gije-gündiz agzamaly. Geçen hepde bir mysal aýdandyryn. Nahar iýjek bolup dukaň eliňe hapa degen bolsa, Pygamberimiziň sünnetidir el ýuw diýip içerde gürrüň etmeli. Dostlaň arasynda, bazarda, işleýän ýeriňde, kargalarda, karhanalarda ýa başga ýerde işleýän oglanla eliň desga degipdir, nahar iýjek bolýaň. Pygamberimiziň sünneti el ýuwmaly diýip gürrüň etmeli Nebi Ekrem alaýhyssalama. Tagamyňy iýip Elhamdülillah aýdaňdan soň eliň agzyň ýagly bolan bolsa ýene ýuwmak Nebi Ekrem aleýhissalamyň derman sünneti. Pygamberimiz gowy görýänmişdik diý, gürrüň et, agza. We biride salawat şerifde. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Her kim maňa bir salawat iberse, sowgat etse, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed Allah Taala şoňa on rahmet iberer diýipdir. Indi özüňiz bilýäňiz diýipdir. Kän aýdyň, az aýdyň, ine meýdan diýipdir. On salawat aýtsaň, seň üstüňe 100 rahmet ýagýar-da. Ýüz salawat okysaň üstüňe müň rahmat ýagyr. Kä wagtda ýalňyşypsyň, günä edipsiň, dünýe saňa garaňkyrypdyr. Näme etjegiňi bilmän aldyrap otyň, özüň Hudaýyňdan-da özüň utanyp dukaň, öz-özüň utanýaň, namaza barjak bolaňda-da utanýaň. Şo wagtda Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama salawat oky, halys kalbyňdan bir nefere-de belli etme salawat okaýanyňy. Bir nefere-de belli etme. Bir nefere-de belli etme. Fakat kalben mähebbetiň bilen pygamberimize salam iber. Üstüňe on rahmet ýagar. Allanyň biläkeýf rahmaty üstüňe ýagar. Biläkeýf diýýäni keýfiýeti näjüre bolýan bolsa üstüňe Allah rahmat ýagdyrar. Üç gaýtar aýt, 30 rahmat üstüňe ýagar. Üstüňe ýaganlygyny ehsas edersiň. Halys kalbyňdan edep bilen otur-da, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama ine meň salamym baryp dur diý-de edep bilen oky. Tesbiňde geçirip pygamber-de ýada düşmänini Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed o jür etme. Edep bilen aýt. Hormat bilen aýt. Sen Allahdan diläp otyň meň tarapdan pygamberimiz aleýhissalama salam iber diýip. Tamam edep be. Bir gaýtar, iki gaýtar, üç gaýtar aýt tamam edep bilen aýt. Içeriňe, dostuňa, är-heleý, ogul-gyz, ene-ata gürrüňini agzaň. On salawat şerifiň agşam okydyňmy diý. Ertir bilen on salawat şerifiň okydyňmy diý. Ýa haý ogully, aý falany diý. Salawat şerifiň günde okyýaň dämi diý. Aý bir pirleň birinden mysal aýdaýyn. Gürrüň kämil bolsun. Inşallah ýalňyşmasam Hazreti Junayd Bagdadydyr. Adyny mydam eşitýänsiňiz minberlerden. Hazreti Junayd Bagdady beýik pirleň biri Bagdatdamyş. Her günde özüniň werdi, wert diýýäni güne okaýan tesbisi. Her günde okaýan salawat şerifden okaýan salawaty 1313 salawat şerif okaýanmyş. Inşallah alan gowy açyklaryn. Howlukmaýlyň. Ylym kamil bolup geçsin. Elhamdülillah ajap bereketli nurly jelesede otyňyz. 1313 salawat. 313 okaýanlara gadymdan pirler 313 salawat okaýanmyşdykly her günde. Eşdensiňiz murseliller 313 nefer diýip kitap iberilen pygamberler. Olarda 313 we Bedir jeňinde-de sahabalar 313 nefermişdikler. Köplerçe pirler salawat şerif okaýanlarynda 313 salawat okaýarlar. We bir topar rowaýatlarda-da müň salawat okysa her kim her günde şu dünýeden ötmäkä, ölmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýen bir rowaýat bar. Gaýta aýdaýyn, her kim her gün müň salawat okysa, şu dünýeden geçmäkä, ölmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýipdir rowaýat bar. Indi ol rowaýat zeýif, sahyh hadys ol juda gürrüň. Ýene bir bar aýdaýyn, beter teberrik gürrüň. Her kim güne müň salawat şerif okysa, şu dünýeden geçmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýip bir rowaýat bar. Muny aýdaýyn, bir wagt bir beýik ulama, pir, weliň biri dişinde Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy görüp aýdypdyr, Ýa Resulallah, senden bir rowaýat aýtýarlar bize. Her kim saňa güne müň gaýtar salam iberse, salawat iberse, şu dünýeden geçmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýilýän bir gürrüň eşitdik. Çynmy şu gürrüň diýip soranda, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam diýşinde aýdypdyr, Dogrudyr, meň sözüm şu diýipdir. Oňam bir rowaýatda bar, Omul 313-de goşýarlar, om hulasa Jüneýt Bagdadyň özüniň salawat şerif okyşy 1313 salawat okyýanmyşdyk her günde. Om bir beýik adam güne 1313 salawat okyýar-da indi bir gün maryz bolupdyr. Bir hal kuwwaty ýokmuş. Maryz ýatanmyşdyk. Haly ýok. On bir salawat şerifini okyp başlapdyr. Maryz, haly ýok. Tamam edep bilen okyjak bolup okapdyr. Okapdyr. 1313 we merizliginiň hatyrasyna Ýaltanlygym bolagamasyn diýip, bir salawat-da ezafa okapdyr. 1314 salawat etip goýupdyr-da. Merizliginiň hatyrasyna bir salawat şerif-de ezafa okapdyr. Aham ýatyp galypdyr. Diýşinde Allah Taala tarapdan bila keýf ses gelipdir. Indi her jere ses gelýän bolsa şu keýfiýet bilen ke biz bilmeýäs ony kim biljek Allahdan nä forum ses gelýänligini. Allah tarapdan şoňa ses gelipdir. Eý Junaýd! Eý Junaýd! Sen güne salawat şerif okyýadyň we maryz halyňda-da 1314 salawat etdiň, bir durut şerif, bir salawat şerif şoňa artdyrdyň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hoşlugy boldy we Allanyň rezaýaty boldy. Allah tarapdan ses gelip aýdypdyr, Eý Jüneýt! 1314 salawat etdiň, Biz-de sen Jüneýdiň makamyny düýnüňden şu günüňi 1314 makam seni ýokaryk galdyrdyk diýipdir. Bir salawat artdyransyň bir makam artdyrdyk diýmändir. Allaň gapysy-da o. Özi bir salawat artdyransyň bir makam seni ýokaryk galdyrdyk diýmändir. 1314 makam seni beýik etdik diýipdir öňküden diýipdir. Durut şerifiň, salawat şerifiň hormatyna diýipdir. Durut şerif, salawat şerifiň hormatyna diýipdir. Oha indi özüňiz, sizden çüým aýdýan jemaatlar we sesim eşitjekler zept bolup oty. Iň bärsi okyjak bolsaňyz ertir bilen on agşam on. Şu mübärek namazda okyýan salawatyňyz. Ýok ondan kärräk okyjak bolsaňyz güne ýüz gaýtar okyň. Gaýym duruň özüňize. Güne ýüz gaýtar. Haýsy salawatda-da hawasyňyz pert bolup, pikiriňiz başga ýaňa geçse o salawaty hesap etmäň. Meselem, be, ýigrimlenjiden beýläk pikiriň başga ýaňa gidipdir. Ýigrim bäşe ýetipsiň, gaýta başla. Bäşisinde pikiriň başga ýerik gidenleri salawatyň hesap etme. Güne ýüz salawat şerif oky, şon ýüz salawatdan çürimde Pygamberimiziň aýdan beren buşluklary bar. Her kim güne ýüz salawat okysa diýip. Oňa görä känräk okyjak bolsaň köneden pirleň okyýan sany güni 313 salawat okysaňyz gadymdan pirler weliler aýdypdyr salawat kamil bolýar 313 okysaň diýipdirler. Ýok men ýaňky Hazreti Jüneýdiňki ýaly ol müň salawaty-da okyjak diýseňiz ýa hajyda kaňyz ýa remezan aýlarda uzak hemişe okaýaryn diýýän bolsaňyz-da 1313 salawatda ýa jumga günlerde ýa bir käwagtlarda-da okyjak diýseňiz bir hatym bir kamil bolsun diýseňiz 1313-de. Oham nä forum okysak haýsy salawat şerif bilýän bolsaňyz şo. Ýöne rahatrak, rahatrak diýýänim bir türkmençe aýtdygym bi. Bir wagt men salawat şerife ehtiyatly habardar bolup kepläýin bi edepçilik edamaýyn Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň salamynyň barasynda. Hamana okajak Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Şu bir salawatda Oham Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid iki boldy. Indi üçülenjini tä ýüzülenjä ýa ellilenjä ýa kyrkylanja barýança Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Her ýigrimden ýa otuzdan ýa kyrkdan kema salleýtan okasaňyz-da salawat kamylla. Bula bir inşallah düşüniklidir. Men üstünden basym basym geçmäýin. Açyk bolup geçsin gürrüň. Ýa ýene bir salawat okajak bolsaňyz, mollaragyňyz bolsa, arabiden baş çykarýarragyňyz bolsa, deslap bir gaýtar Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň adyny aýdyň howlukmanjyk. Ine hamana şijirek. Seýiduna, Şefiuna, Imamul Muttakin Muhammed Sallallahu aleýhi we sellem Sallallahu aleýhi we sellem Sallallahu aleýhi we sellem Sallallahu aleýhi we ala alihi we sahbihi we sellem Sallallahu aleýhi we sellem we sellem Sallallah bolsa o-da we sellem bolýar. Ine şeýdip-de ýüz gaýtar aýtsaň-da bolýar, ýa müň gaýtar. Sallallahu aleýhi we sellem Sallallahu aleýhi we sellem Sallallahu aleýhi we sellem Şeýtseňiz-de o-da salawat şerif bolýar. Onda-da soňram ulamalara geňeşseňiz ýa bize geňeşseňiz bizde hytmatda-da salawat şerifden çürim. Inhä Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman mähebbeti we gürrüňiniň içinden barýardyk enemiz Hatyjaň maly bilen. Üç-dört dagygadan tamam edeýin. Kerwen yzyna öwrülip gaýtýar. Meýsara görýär, süýr günortan gyzgyn howada Nebi Ekrem aleýhissalamyň üstünde ferişdeli kölge berýär. Tä Mekgeýe Mükerremä ýakyn-ýakyn gelýär. Enemiz Hatyja öz öýüniň üstünde üstüki tabagada teläri barmyşdyk, teläriň üstünden gözläp duranmyş. Enemiz Hatyja öz öýünde üstüki tabagada, üstüki tabagasy telärmiş-da, gyzgyn howada gözläp duranmyş. Görse şeýle bir haýbat gelýär. Kad akbala ala naqa bi gamametin tuzilluhu Kölge süýşüp gelýär bärik. Bir geň-geň zatlar-da bar, bir haýbat bar, nur bar. Ýanyndaky zenanlar aýtýar, şu gelýän nur haýbaty görýäňizmi diýýär. Emma Nebi Ekremdigini bilen aka, aleýhissalatu wesselam. Oňam içinden aýtýar, Allahümme ileýe we ila dari. Eý Hudaýa diýe. Şu kölge meň haýatyma gaşyn gelýär diýe. Allahümme ileýe we ila dari. Eý Hudaý, şu kölge dur içinden aýtýar. Kölge maňa gaşyn gelýär şu diýe. Nebi Ekrem aleýhissalam da kerweniň içinden Meýsere bilen gelýänmiş. Emma indi saýlanyp gelýär-de kerwenden. Her kim öz öýüne, haýadyna barmaly. Onuň içinden aýdypdyr enemiz Hatyja, In kana ma yaquluhul yahudi hakkan. Fema zalika rajul illa hada. Eý men niçe ýyl mundan ozal eşitdim bir ýahudiden, şu ýurtdan bir pygamber dörejek diýdi. Eh, şuň etegindäki gelýän pygamber bolmaly. Eý şu bolmasa kim boljak diýipdir. Şu ýahudyň aýtýan adamsy şu ýurtdan bir pygamber dörejek, her kim başarsa şoň zenanasy bolsun diýen adam şo bolmaly diýipdir. Tä kölge haýadyna gaşyn ýakynlap, ýakynlap gelýär. Enemiz Hatyja ýokardan derrew ýortup gapa gelipdir. Görse Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek düýesinden düşüp duranmyşdy. Içinden ýene aýdypdyr, Leýse hâzellezî ra'eýtu we enkeret zâlik. Eý, ýaňky görenim aý bi dädir diýipdir. Ýa şumykam diýipdir. Eý, ýaňky gördüm Muhammediň üstündemikam şu diýipdir. Meýsara bärik gel diýipdir, derrew kenara çekipdir. Eý, Meýsara diýipdir, gören-eşiden zadyňy basymrak maňa aýt diýipdir. Häzir hiç zat gürrüň bolmaka. Derrew kenara çekipdir gapyň aňyrsyna. Oňam aýdypdyr, Beýläk baramda Nestur diýip biri aýtdy, el-aýagyndan ogşady, pygamber diýip aýtýar diýipdir şi Muhammet aleýhissalatu wesselama. Soňram bazarda diýdi, biri and içdi diý, and iç diýdi. Onda içjekgä diýdi, ol adam aýtdy, pygamber şu barýan diýip aýtdy diýdi. Oňam ýollady gyzgyn howada perişdäni görerdim, üstünden kölge bererdiler diýipdir. Enemiz Hatyjaň ýüregi jaýlaşypdyr, ahyry zaman pygamber şu bolmaly, men jübtlenjek diýip niýetine alypdyr. Inşallah indiki hepde jübtlenişini inşallah hyzmatyňyza ýetirerin. Hudaý Taala beýle edep bilen enemiz Hatyjaň gürrüňiniň üstünden Nebi Ekremiň gürrüňini aleýhissalatu wesselam eşitdiňiz, mahşer meýdanynda-da Derman-derman şefaaty hemmäňize nesip etsin. Allah siziň maksat-myradyňyza ýetirsin. Nur jelesesi, rahmat jelesesi, bereket jelesesidir. Jaýyňyz bollugyndan galmaň. Dostlaryňyza eşitdiriň. Işiň kän bolsa gel. Işiň kän bolup arasynda wagt tapyp gelseň edep goýdugyňdyr. Urup ýykyk gaýt. Ýyk gel, her näme et ýetişjek bol. Bir bahanalar bilen galma uly nygmatdan galdygy bolar. Hudaý Taala ýagşyny görmek jennet mydam size ýagşyny görmek nesip etsin. Bir Alham üç kul huwallahu ahad okyň il gün musulmanla ötellimiz bilen bile watanymyz bilen bile hemmesine doga ederis okaberiň. Iki hatym Kurany Kerimde bar pir aga doga etmäkäň salawat şerifi Azyndan başlaň. Gowy diňläň. Ýa on, ýa ýüzden başlaň. Bir aý, ýa bir ýyllap şony okyň. Edep bilen, yhlas bilen, has-da bijirek, ejaza bilen aýdylanyň berekedi öňküden-de kändir. Oňam görýäň, bir ýyl gaýym durup bilýäň ýüz gaýtara, ýa bäş aý, ýa alty aý başyň şulukka, hemme işde kaň başarýaň, oňam 310-ça geçir. Ony-da bir ýyl, iki ýyl al degit. Allah öz köklär inşallah. Ýene-de ony inşallah alyp gidip bilýäň, soňram artdyr. Emma turandan 1300-den başlap, soňram müňe getirip, soňram üç ýüze getirip azaltsaň biedepçilik bolagamasyn. Gaýta aýdaýyn. Azdan başlaň gaýymdyr özüne. Ýaz-da goý. Guşyňa ýaz, aşöýüňe ýaz-da goý, otag gabyňda ýatýan otagyňda ýaz-da goý. Işleýän ýeriňde ýaz-da goý salawat şerif. Edep bilen, yhlas bilen oky. Iş ýeriňde-de okap bilersiň. Ýöne şu duran işläp beren ýeriňde edep bilen okasaň bolar. Azdan başla, bir ýyl daha alla git şon. Görseň alyp gidip biljek oham artdyr. Ak edep, ak şerigatdyr aýdylyp duran gürrüň. Allah Taala siziň dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Pir aga ilahi amin. Amin ya sultanal alemin. Amin ya sultan. Şu gün akşamdan başlaň. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanal alemin. Amin ya zel arşil azim. Hudaýyň rahmatyndan umydy bardyr. Hassa Nebi Ekrem aleýhissalamyň gürrüňiniň içinde. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر. به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.